Hemmeňe salam. Sizin bilen täze bir videoda görüşýäs. Bugünkü videomuzda bir soragy bilen başlaýan dostlar. Tebig baýlyklar diýilende näme zat gözüňize gelýär? Neft gaz, dogrymy? Dogry, sebäbi neft gaz bir ulakan bir baýlykdyr. Ýöne suw bir ýerde üçin neft gazdan has wajyp zat suwdur. Suw damjasy merjen dänesi diýip onuň aýdylan nädir? Bu gaty dogrudur. Gözüňize getirin, Garagun çölüne gitdiňiz we adaşdyňyz. Hiç kim yok töwerekde. İmen içmeni zadyňyz hem yok. 3 gün geçti. Sonra öňüňizden bir altından dol, biri de sudan dol, 2 san küze çıktı. Ve biri 200 metr saňyňyzda, belekse 200 metr çepiňizde. Ilki bilen haýsyny algardyňyz? Şutaýda bir videonu dudurun we düşünün dostlar, pikir edin gowja. Ilki bilen altyna mı algardyňyz ýoksa suwa mı algardyňyz? Elbetde suwa algardyňyz, dogrymy? Sebäbi su içmeseňiz ölersiňiz. Damjasy merjen dänesine deňelse de iň perwaýsy ulanýan zadymyz da suw. Ýurdumyz suwa baý bir ýurt hökmünde tanalýar. 7 san ulakan deremiz bar we bunu goňşularymyz bilen bile paýlaşýar. Dünýäniň 70% suw. Suw gaty köp, dogrymy? Dogry köp. Ýöne bu suwun äklisini ulanyp bilýärismi biz? Ýok. Sebäbi ol suwun 97% duzly suw. Bari ýok 3% süýç suw. A bu 3%-den äklisini de ulanyp bilýärismi? Ýok. Ýok. Iň gynandyran ýeri de şu. Bizim ulanyp bilýän süýç suwumuz bari ýok 1%. Galan 2% buz ýagdaýynda. Adamlar suw gutarmajak ýaly ulanýar. Dünya Meteorologiya Guramasyna göre 2025-nji ýylda dünýä boýunça adamlaryň 66% suwsuzlyk bilen garşylaşjak. Ziyansyz we ýetjek mukdady suw içip bilmeýändikleri üçin dören keselleriň netijesinde her gün 1000den gowrak adam bu dünýä bilen goşlaşýar. Gerekli çäreler görülmese ýakyn geljekde köp ýurdun Afrikadan bir tapawydy galmaz. Artmakda bolan gurukluk daýhançylykdan alynan önümlerin hem mikdaryny hem de görünüşini azaltýar. Bu da daýhanlaryň işsiz galmasyna sebäp bolar. Ve olar şäherlere göçmeni başlarlar ýa-da başga işler bilen meşgul bolmany. Bu da ol ýurdun ekonomikasyna gaty ziýan berer. Sebäbi daýhançylyk ýok ýerinde ekonomika ýok diýmek. Ýagny pes diýmek. Günümizde suwsuzlykdan iň köp jebir çekýän adamlar Afrikalılar. Köpsiniň iň uly arzuwy arasy suw. Sebäbi suwlaryny şular ýaly ýerlerden alýarlar. Bu suratlary bir seredin adamlar. Ve videonu dudurup bir pikirlenin. Bu adamlar şu suwdan içýärler. Şu çağalar seredin, dogulanlarynda şu görýän suwuňyza ýuwuldylar. Belki bu laýyk suwlardan gelen keseller sebäpli bir gün ölürler ve olaryň ölü bedenler ýene şu laýyk suwa ýuwular. Arasy suw diňe düşünde görýärler. Belki düşünde de görýän däldiler. Sebäbi arasy suw näldigi, nerden bilsinler? Indi de bize seredelim. Güllere suw berjek diýip 1 sagat telefonda gürleşýär. Dişimizi ýuwjak diýip 12 litr suw zaýlýar. Nädip? Sebäbi barýar. Kranda açýar we dişimizi ýuwup bolýan çakda ol suw açyk galýar. Her minutda 6 litr suw gitýär krandan. Ve o da 2 minut krandan açık kalması 12 litre suwa deňdir. Aslında ona yarım litre suw aňyr çägi bilen ýetýär. Baýna girer, gaty çalyp gerip çyksak 10-12 minut gerek. Bu wagtyň içinde ortaça hasap bilen 151 litre suw ulanýar. Aslında 25 litre köpem bolýar. Köp adamlar baýna girenlerinde ýyl suw gelýänçe kranda açık koýarlar. Ondan sabunynyp şampullanyp bolýançaly ýene kranda açyk galýar. Bulam ýetmän ýaly köp adamlar baýna telefon bilen bile girerler. Näme etdiň? Telefonuňyzy alyp gidip. Soňra ýene köp adamlar ýyl suw gelýänçe kranda açyk koýarlar. Ýani muňa garaşmak gerek däl, ýani gyş has erbet howa sowuk bolmasa garaşmaň. Sebäbi ýyl suw göre sowuk suw biz adam ýani adamlar üçin gaty peýdalylar. Bu hakynda da ertir nähil turmaňyz gerek adly videoda durup geçipdim. Görmedik bolsaň görmeginde maslahat berýärim. Dostlar, suwsuzlyk siziň başyňyza gelýänçe köpeňiz geçip adyňyzy galar. Belki de köpeňiz ölüp gidersiňiz.
Ýöne bu suwy zaýlap biljekdiňiz. Siziň nesilleriňiziň geljegini garalap biljekdiňiz ýa-da siziň bu zaýaçylygyňyza garşy çykyp bilmeýän, dertlerini dile getirip bilmeýän haýwanlaryň susuz ölmelerini sebäp bolmagy hakyňyz bardyň manesine gelenok. Bu dünýä biziň öýümüz. Öýümüzi bilelikde göräliň, suwumuzy bilelikde göräliň.